Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayye alessalâh. Söýgüniň derdine hormat goýmaly. Şo dert bilen öňär tämiz duýgymyz. Biz ilmidam hesret çekip söýmeli. Degiýän bolsa şo hesreti söýgümiz. Bayram ağa, salamu aleyküm. Ve aleykümselam. Bana iş ana gerekti. Salamu aleyküm. İnim gurgun mu? İşan ağa oyundadır. He, man getirttim şonu verecek. Böyle tavır. Sarzan, hani gel kömekleş. Hani biz hani numaradan hani. İşan ağa uydumdur. Ova. İşan ağa bayram ağa geldi. O şu vakt namazını kapalı. At o. İşan ağa salamu aleyküm. Ve aleykümselam. Kovmaya gelin. Bayram öyle değilim ne heyli. Kudaya şükür. Geç bakalım. İyi işlersin la. İyiliktir de her ne. İyilik işan ağa, iyilik. Oğlum okur o diye. Ne bir de tabi küçüğün aydıran canlı. Mal getiripsin. Koyup git. Yine sadakanı köpün işin vakti vermeli var. İşan ağa. Siz bir de yakın ağa. Biz size uluk hormat koyar. Şoň üçin mene gün sizin ýanynda öýleýän. Sadakanı haçan ýeteniz berýär. Ýöneş oglum ykbalar men demesin herne. Dogadylyk edin işan ağa. Men diýenme bolmady. Allah'dan neşkur olmak ayıp var. Sen hasretine düşmeyen. Obamızın bossan yedi durmuşu çıkaranlarından son sen özüne yer tapmadın. Her nämede olsa akbalından narazi olma. Men sana şuna deyin oğlum. Manlaya yazılan yazgıttan heni çıkan adam yoktur. Yüreğini yakıp ot yalın olup vermedi, geçeni geçti biri. Inni hiç daha ütgüdüp olmazokluğunu sana da düşünürse vakt bulunra. Allah'dan razı ol. Yaradanın yazgıdyna şükürdür. Siz meni çağırlıktan tanıyanız. Başta öylünüp bilmen köp bezdim. Söýgüm özledim. Ahırı söýgüm tapam soňam. Ondan jyda düşdüm. Näçe il geçse de
Men bir çıkartırdım hiç eksiltip bilemok İşan ağa. Bossan ýyzgam hasreti senkiden ýeňil bolmady. O adamlar oň toýunnaky bolşuny atlap häli häzirem gurrunly diýerler. Havarım var İşan ağa. Allah ýüregiňe giňlik bersin näherine. سأل سائل بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع من الله ذي المعارج تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة فاصبر صبرا جميلا إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالعهن ولا يسأل حميم حميما يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا Bossan, durayak çeksene. Kıssanmasana biz yokban guruluşmeli. İkimizden kupandı çödün ahir, Bossan. Haýyş edýän, bunu yaşansan Çınaryň ýanyna duşşarla bolýarmy? Bilmedim de. Men sana garaşarym. Bossan. Bolsana oýy. İlgin görse näme diýer? Bolýa garaşmayan geler. Ýokman gelgin, men sana garaşarym, Bossan. Beni bağışla bayram. Mene hiç daha düşünýän nälerin, Bossan. Sana näme boldy? Sen näme üçin menden ýüzüňe urýan? Beni barbar sana vermezler. Barada iýem öýde gurrun boldy. Sen ýekece razy diýen sözüň üçin men özüm odatmaga taýynlaryn, Bossan. Sen men ömrümiň manysyň. Sensiz bu dünýä men gözüme görnenok. Haýyş edýän aglaman goý. Sen ağlasan men yüreğim para bolýar. Men seni hiç kime vermem. Yok. Biz biri-birimiz söýýäs. Sen diňe men üçin yaradylan. Eger sen häzir gidäýsen, ömür düýdüp bolmajak ýalňyşlyk edersiň, Bossan. Gitme. Meni sen söýýän. Ýene tamdan geçibilmen ahir. Bolmasa gaçaly. Şeker edip ýaşar. O ýerde söýgümde garşy çykan tapylmaz. Men sana hiç düşünüp bilemok, Bossan. Näme ýaýdanýan? Bu ýerde diňe ikimizden ykbalymyz barady gurrunly diýär ahyry. Şu wagt biz diňe öz bagtymyz üçin görüşmeli, öz söýgüýimizi goramaly. Men sensiz bu durmuşy hiç gödegine getirip bilemok. Men seni söýýän, Bossan. Sen maňa ananmaly, galan zatlary ýatdan çykarmaly. Biz bagtly bolarys. Han maňa seret. Men sensiz ýaşap bilmem. Men seni söýýän, Bossan. Edenki bolmaz. Näme üçin bolmaz, Bossan? Haýyş edýän, dur, gitme. Yalvarýan, Bossan. Biz biri-birimiz söýýäs ahyry. Men seni ýitiresim gelenok. Bayram. Sen näme üçin maňa beýle ejir çekdirýän, Bossan, gitme. Gitmele urlaşıp Bossan. belki bir alaçı tapılar. Eger sen häzir gidäýsen, Bossan. Biz hiç haçan görüşüp bilmeris.
Bizim obamızda bir çınar var. O çınara biz aşıklar çınar diye. Her bir aşık bolan durmuş kurmadan odur. Hükman şul çınarın yanına varıp yağıştan yağışı arzu dilek ediyorlar. Menem dilek edipdim. Kaka, şehre ediyen ulağımıza geliye. Anıdır oğlum. Sana bir seyredeyim. Yürü hani. Hey oğlum. Yaşın ululukça ömrün hakta köp pikir ediyen. Ondan geçen günden her bir fırsatını yatlap, ondan mani çıkaracak oluyor. Ödüğünü doğru verip, durmuşundan razıyım diye. Sana da halal haram sayararsa vakt olunur oğlum. Koy sen saylap alın. Pek arası yolun. Sana bağıt getirsin oğlum. Onun ne mi? Sağaman var. Hani gel oğlum ben hem bağırma bakayım. Sağ ol kaka. Sağaman var. Sağlıklı olur şöyle. Yorun hak olsun. Neyem için saklandınız? Kim var anırdı? Sırağını yaklanın lan. Bağışlan alıp barcılarımız biraz giyecek alyalar. İyidin devam ediversek olmaz mı ka? Devam ediverin. Yönenini saklanmayacak olun. Ahırına sel görelim. Kıyımlar değilsem odan. Biliyen.
Yerin hepdi. Diýfen owadan gyýz. Perizat. Yerini näme etsen diýýäň? Men o gyýda aşyk boldum. Men oňdan hökman şuň gürleşäýmeli. Ýöne biziň çykyşymyz bar. Eşiklerimiz sarşyp ýetişmesek, moğlum bize gyýgyrar. Sen gowsy gyslanmasan anadar. Ha? Biz näçe gün merşöre gatnap berdi. Bir hepde bolanlar. Görýärmi? Bir hepde. Amen mosyhini dogydyň. Adynam bilemek. Şuny bilmeseň ertir bilersiň. Yok. Men ökman şogy bilen şuň gürleşäýmeli. Sen näme çek bolýaň? Yuwaş. Bir yerde yok. A belki o yerdedir. Sen aklyň üýtgäp böreýän, dursana ho. Durho, beýdip gyýy bilen tanyşyp bolmaz. Başga näde tanyşyp bolýar? Mat wagt ýok, oňuň san çykalgasy bar. Wagt tapda şolaň bir ýerini men üçin. Men taparym saňa. Sen bir ýerik näme üçin geleniňi bir bilýärmi? Bu ýere biz gyýy bilen tanyşlyk açmak üçin däli, talipleň arasynda geçiljek ýarşda sport eşiklerini görkezmek üçin geldik. Sen ýadyndan çykaraýdyň oýdy. Ýadymdala. Ýönüşdatlar maňa ýatlatmak hökmandy. Göwnüň alma dost. Men muny aýtmasam biz häzir gepe galarys. Ýer bolýa. Sen diýeniň bolsun gidelim. Ýür. Ogy çykşymyzdan soň göräýär. Oň bilen tanyşlyk açmak üçin hökman wagt tapylar. Sen arkaýyn bolsana. Men sana aýtdyma? Ananay, şeýlemi? Çınar. Yeri? Nuryny gördüňmi? Çınar. Yeri? Nuryny gördüňmi? Hawa, Nuryny gördüm. Oňa aýtma zatlar aýtdyňmy? Men oňa hiç zat aýtmadym. Oň ýanyna cennet bolan soň, düşünýärmi? Cennet bolan soň? Sen aýtýanyň näme? Yergeňler ýal näme? Baran soň gürleşik aýtmaly ekeningde, cennet bilen duranyna näme? Olar ýöne duranokdylar da. Olaň borçlaryny görüp meňe dilim tutuldy. Sen mi dama gepip çişirip aýtmany gowurýan? Nur beýle olanlardan näle? Olar ýedim görüp gaýtjak. Dur gitme Çınar. Biziň en tek çykyşymyz bar ahyry. Meni bağışla. Son görüşürüz.
Çınar, sen bize yanlış düşündün. Haýyş etýän Men seni gagarlanma. gatowy düşündüm. Seni göresim gelen ok. Bu Dur sana. meni ýergünime goý. Çınar, haýyş etýän Bana dursana. elini tegirme. Seni göresim gelen ok. Bu näme boldy goý? Bu ýerde näme bolup geçýän düşündirjek barmy baňa? Kim maraňyrdy? Han guramaçy. Nämeleň bolýany özüm hem düşünemek bir başagaýlyk boldy. Sebäbini bilin de ýerim dowam edin. Bolýa. Täzeden maslahat, ýörüň. Çınar. Çınar, han dursana gürleşelli. Haýyş edýän. Sen meni öz günüme goý. Halyýan gyzyň barka. Men sen nämeňe gerek? Han dursana. Şeýip gahar eder ýaly bu ýerde näme boldy? Çekeriňi. Inni men golayma geleymi? Düşündüňmi? Çınar, cennet bilen aramda hiç tat ýok, bolubam bilmez. Men diňe sen söýýän haýyş etýän nanaý maňa. Ay goýsana. Çınar. Çınar, han dur. Düşünşelli. Men seni dinläsim gelen ok. Han dursana. Ýerseň öňde men näme günämmi? Men sen isleýän dagyndan alçyllar. Elini men taňa. Çekeriňi. Ýöne men boynuma beýle Çekil, günän sen ýüklemesin. men elime al. Diýden ýylyň aýyrsana. Agyrjan diýe. Senki näme? Han dursana. Gyýtsaň meni gürleşe gelenak. Onu öz gününe goýsaň gowy. Oňala da saňa garmandyr. Öňüme böget doljak golaýma, düşündiňmi? Çekeliňi. Sen bilen soň düşünşär. Dursana. Bar ýok bolsanaý. Çınar, haýyş etýän. Sen men beýle ýagdaýda goýup gitmelilerdim. Häzir men sen bilen gürleşip biljek gel. Ertir gürleşerdik bolýarmy? Sag bol. Sana öýdüm jaň eder. Bolýar. Oğlum. Näme boldy? Eýilikmi? Gidelim. O näme du? Sen ýene bir sapar men öňüme böget bolsaň, eýgili garaşma, düşündiňmi? Sen bir ýaşygyň söýgüsiniň arasyna girip, oň göwüne degipsiň. Bu gowy däl ahyry. Gyýdy onu söýmeýä. Sen onu nerden bilýän? Gyýdyň muň oýuny bar. Belkim o gyýdyň özü şonu isleýändir. Belkim oýun edýändir. Ýok, ýok. O gyýdy oň ýaly oýlardan daşda bolmaly. O diýsen arassa, näzik, daň şymaly ýaly tämiz. Adam Çınar. Men o gyýdyň adyny eşdimden. Obamyzdaky aşyklar Çınar gödüňme geldi duruverdi. Bu duşluk ýöne bolmaly. Men o gyýdy göresim gelýär. Men sana bir zat ýatladyň. Gyýy süýüp, ondan ýanaýmagyn. Süýgüden ýananlar ömrüni akmyrly geçirýändirler. Berk ýadymda sakla.
Şoň üçinem göreniň aşyk bolup bermän, ilki ogyny ýagşy tarafdan gowy gordy. Bolýanmy? Men gitdim. Hijrak geler. Söýgüden yananlar ömürlerini ahmyrly geçirýändirler. Bu sözleriň manysy bilen men tanış. Nadarjan? An maňa teret. Sen näme ýene uruşdyňmy? An bäriň wak. Diýen ýok, men olaryň ahlysyny ýeňärn. Han ýör men bilen. Nira? Barandy bilerdim, ýör. Kaka, näçin adamlar sana sevgisinden yanan diýýärler? Kim diýär? Diýýärler da. Goý diýsinler. Men olaryň aglaryny baglap bilmene. Turhany. Ýöne kaka, ejeme öýlenmezden obamyzda bossana atlygy söýpsiň, on sana bermänlerler. Bu dogrymy? Bilýän bolsaň torap nemeçi? Anyklamak istedim. Oğlum, sen bir daha da doğru düşün. Men kimi näil söýenim bolsam, ejeňe bolan hormatymy has ýokurdur. On men bilýän kaka. Bilýän bolsaň, gelin şu hakda gep bodama. Ýogsa da taňa bu gepler kim çağlar aýtdymy? Şoň üçin tene bolarly urşýan şeýlemi? Durdugaran ogly, sen kakan söýgden yanan diýip ýüregime düşýär. Öz oglanlaryny men üstüme kuşurýar. Wiýany oğlum, wiýany ýok. Ine wagt geler hemmetine düşünürler. Ondan diýdiýen diýdirip bolmaz. Söýgü sözü mukaddesdir oğlum. Söýgü näme kaka? Söýgüni söz bilen aýdyp düşünürip bolmaz oğlum. Ine wagt geler hemmetine düşünürsin. Hadi ýür gidelim oğlum. Ýür. Ondan diýen. Turhany. Ýöne kaka, ejeme öýlenmezden obamyzda bossana atlygy söýpsiň, on sana bermänlerler. Bu dogrymy? Bilýän bolsaň torap nemeçi? Anyklamak istedim. Oğlum, sen bir daha da doğru düşün. Men kimi näil söýenim bolsam, ejeňe bolan hormatymy has ýokurdur. On men bilýän kaka. Bilýän bolsaň, gelin şu hakda gep bodama. Ýogsa da taňa bu gepler kim çağlar aýtdymy? Şoň üçin tene bolarly urşýan şeýlemi? Durdugaran ogly, sen kakan söýgden yanan diýip ýüregime düşýär. Öz oglanlaryny men üstüme kuşurýar. Wiýany oğlum, wiýany ýok. Ine wagt geler hemmetine düşünürler. Ondan diýdiýen diýdirip bolmaz. Söýgü sözü mukaddesdir oğlum. Söýgü näme kaka? Söýgüni söz bilen aýdyp düşünürip bolmaz oğlum. Ine wagt geler hemmetine düşünürsin. Hadi ýür gidelim oğlum. Ýür. Ondan diýen aýdan köp bolar oğlum. Her bir aýdyryň gep üçin göremden urşup görmeliler. Men teň durmuşda bagty bolmagy isleýän. Şoň üçinem elimde bar neder. Sen maňa düşünýändiňmi oğlum? Cuma sağlıkmy? Ha, Bayram ağa. Salam Barma. aleykum. Salamet. Salam jiýin. Ine taňa şäher. Ha, gaty gowy. Özüň halifalyk etdi, geljekde ufak turgun et geçişdir. Bolýa. Baro. Ýür jiýin. Ýür. Men seni ustaz turgan et geçişdirer. Ýöne sen men bir aýdanmy iki gaýtalatmaly bersin. Han şu ýerge bir sapar gurup gör. Ha, bolýan ekene. Sen şu ýerde dur, men häzir gelerim. Kaka, men ulalsam söýgden yanman.
Näme diýen oglum? Men özüme söýden ýanan diýdirmem. Belki sen diýeniň bolsun oglum. Hiç dinlendiler. Görýän urgular erbetde. Sen bar oglunlar çağır, sen öden geçir koru. Geldi. Bana berik gel. Salam aleyküm. Hala. Ören owy. Urguluň gördüm hiç nenen del. Ýöne sen şu tag tarapdaky urguluňda kemçiliklerini gördüm. Şu ýeri ur wakaly. Batra. Ýene gaýtala. Batra ur diýen. Baklan. Görýänmi ine öz ýalňyşýan ýerini? Şu ikaralyk gorgusyz galýa. Sen şoňa düşünýänmi? Köprek turganlar. Doğrudyňmy? Salam aleykum doktor Salih. Wa aleykum assalam. Saglyk mı? Oğlunun ýagdaýyny biläýsek. Nadarmy? Oğulu, urgulary hiç nenen del. Ýagdaýyny bilerdik. Bolýa. Hanonny başla Bolýa. berdiler. Al şunu, saklı. Hani? Onu şeyle häzir. Öýdary güýçliýiň şeýany ýöne ýödüňizi arym salman. Düşünýän. Biraz wagtdan soň men boşýan. Hiç ýere gitmän maňa garaşyn. Men häzir barýan. Bolýa, sag bol. Yetedin. Ören owy. Molledin. Bes. İkisinem ýarşa goşalyň. Gaty Bolýa. gowy. Çınar şu ýerdemi? O şu ýerde. Men onu öz gözüm bilen gördüm. Indi bir keçini tutmasa bolýar. Gulal. Gülü özüm götürecekmi? Sen ne dursun? Şeýse gowy. Men gowy şu ýerde garaşaýynla. Bolýa. Sen berde bolay. Bol oglun seň ýanyna gelýän edildi. Duydansız gelaydım. Ziyan yok. Ine sen gowy güllüň aldyň. Haladyňmy? Sağ ol. Ikimiz gurlaşmaly. Haş etýän ýok diýme. Garaşanla men gelerim. Öýde ýazyljagy mende ha? Ýazylmaly gitjek ýer diýerim. Şey diýsene. Onda gerek saatlar sarga ber. Özüňem şu ýerde bolay. Bolýa, eýlenmän gelersiň de.
O kaka. Men şu wagt Çınar'ın ýanyna. Alet etme, men öýdüm bararım. Bolýa kaka. Sen şu ýerde bolay. Ine de geldik. Getirenine sağ ol. Sağlıkta görüşelim oğlum. Bolya sağ ol. Bolya dinle ya. Wagt tapdy aylan. Ine maşyny uşak boldy. Yer näýdi? Habarlaşyp bildingmi? Habarlaşyp bildim. Gidýär. Çınar, men taňa tawga darlym. Ine seret. Yaradı mı? Oy, o gadança. Bu tawgady men taňa taýlap keçip aldım. Teňe onu yarajağını bilýärdim. Başlan. Siz bile şok görüşmek ki. Ne beýle ankar galaýdymla. Bardy gürleşäý. Menlik näme urun wakagyny bileň. Sen biraz garaş, men häzir gelýär. Salam mıyla? Salam. O mu ýagdaýlaň? Gowy. Nazar biz bärde. Yerleşdiňizmi? Han begli ýoga. Beglimi? Onsuz başlap bolmada. Begli bir salymdan geler-de. Ene ökülen olaýma. Yer bolýar, soň görüşeriz. Men taňa jan eder. Ine men geldim. İçiň ysbady gerek. Men taňa düşünüp bilenmek. Sen men göwnümi tapmak üçin maňa gül berýäň sowga edýäň. O gyzyň göwnümi tapmak üçin näme edýäň? O gatşa diýenlermi? Biz ýöne uruluşdyk. Ikimiň aramyzda bolan zat ýok. Bolubam bilmez. Edýäň o gatşa diýenlermi? Biz ýöne uruluşdyk. Ikimiň aramyzda bolan zat ýok. Bolubam bilmez. Şular ýaly ýalan boş yerlerden inni ýatadym meni. Sen nere jagatja? Alo, siz uzakdamy? Men barýan. Men kakam bilen sen kakam eýýän guruluşyp durlar. Mesele çödülen. Ýeri sen bu näme diýdiň modi? Sana öýlenmäge maňa iki tarapdanam razylyk bar diýdim. Sen basym men gelmem bolarsyň. Şoň üçinem şu wagtdan men diýenim bilen, aýdanym bilen bolmaly bolsam. Androli? Men razylyk barada sen pikir etdiňmi? Men hiç wagt sen geliniň bolmam. Ýerine kirişmäň betetsene. Kejiňe tutup ýürege düşdüm. Çydaryn nimeni takat galmady. Betedimni. Hani ýür? Eliň çek, maňa diýme. Çynarhan betet diýen men taňa. Bagşlan araňyza goşulmalym däldim moli. Handursana Çınar. Sen nere barýan guruluşmaly? Handur. Siz geç berin. Sen sen bolşuň näle ýeliň aýr. Ýeliň aýr diýen men taňa. Görýän onu sen öýt hetdiň biljek däl ol. Wagty. Saat 7. Sen näme dawatyny edýäň o? Sen goşulma. Yok man gelgen. Yoksa men seni barbar tapar. Qatar kıyın bol.
Ol göğe başını kaldırıp, appak bulutluň arasynda odan bir gyzyň özüne garap duranyny görüpdi. Gyz iki elini uzatyp Gulamy öz ýanyna çagyrypdyr. Emma Gulam näler gyzyň ýanyna barasy gelse-de baryp bilmendir. Anha şu riwayatyň üstü bilen nushawy edebiýatymyzyň ýazyjylary insanyň içki dünýäsini çuňur, açyk görkezmegi başarýarlar. Şu günkü talipler diňe bir öz geljekki hünärleri bilen näle, durmuşyň ähli ugurlary bilen gyzyklanmaly. Siz maňa düşünýäňizmi talipler? Aýdym bilen, saz bilen, edebiýat bilen, sunugat bilen näme aýdym saz bilen köprek gyzyklanaňyz? Bağışlan Gülşah Öwedowna. Maňa nazar berdi gerekdi. Durdu Salihoviç, görýäňiz tapak gidip dur. Gülşah Öwedowna, bu gyssagly tapşyryk. Yer bolýa. Nazar. Ýarşa atlaşýan ekeniň, berekilla. Saňa üstünlük arzu edýän, ýöne tapaklaňy gowşa galmagyn. Bir hemmäňizi degişli. Geçenlemni ýatdan çykaraýmaň. Inniki tapaga çenli gowşa taýýarlyk görüň. Sonra jokdurun. Hemmäňiz boş, sag bolun. Bolýa, düşündim. Şunu gördüm mana. Bolýa. Onu sen häzir inim bilen bile gidiberersin, bolýa? Men sen oýadym barar. Bolýa. Oglanlar, ýanaşdyňyzmy? Wa aleykum assalam. Menem inim bilen bile gelýändir. Assalamu aleykum. Garwanyp geldiňmi? Gelendirin. Benim ýarşagat naşaňdamy? Netip bolar. Gatwy. Üstünlük emraň boldum. Sag bolun. Şu sabarky ýarşymyz şowna bolar. Oturuň. Meni öz işimizde geçirecek ýarşa ýollaşlyk etmegini biliriňiz üçin köp sag bolun. Neç berdi ya saat naşanyň sanyny? Ýöne şu ýadga görä ýarş geçiriljek bolsa, adam sany az bolýar. Men teklifim oglanlary ýene-de täzeden gözden geçirmeli. Goý ýarşa köprek adamlar gatnaşdylar. Halkary geçiriljek ýarşlar entek öňümizde. Gidiberersin, bolýa? Men sen oýadym barar. Bolýa. Oglanlar, ýanaşdyňyzmy? Wa aleykum assalam. Menem inim bilen bile gelýändir. Assalamu aleykum. Garwanyp geldiňmi? Gelendirin. Benim ýarşagat naşaňdamy? Netip bolar. Gatwy. Üstünlük emraň boldum. Sag bolun. Şu sabarky ýarşymyz şowna bolar. Oturuň. Meni öz işimizde geçirecek ýarşa ýollaşlyk etmegini biliriňiz üçin köp sag bolun. Neç berdi ya saat naşanyň sanyny? Ýöne şu ýadga görä ýarş geçiriljek bolsa, adam sany az bolýar. Men teklifim oglanlary ýene-de täzeden gözden geçirmeli. Goý ýarşa köprek adamlar gatnaşdylar. Halkary geçiriljek ýarşlar entek öňümizde. Keçip salap almaklyk biziň ýetagy borjumyz bolup durýar. Şoň üçin ilki öz aramyzda ul bolmadyk ýerde ýarş durarys. Soňmurda onu uludan tutarys. Bir ýerde maksat oglanlar bilen tanyşyp, olaň ukyny barlap görmeli. Ýeri guramaşyk ýadamyz nähili. İşleňiz şu wagt hiçnenende taýýarlyk ýokary derejede alınıp barlýar. Geçiriljek ýarşa diňe bir paýtagtymyň sport ustaatlarynyň gatnaşmaklary bilen hem elbetde şäklenamzok. Oňa ýurdumyzyň dürli künjeginiň ustaat türünden gatnaşmaklaryna ähli mümkinçilikleri döredýär. Ýarşyň guramaçylyk işlerine ýakynan kömek etjekleri mazalyn. Ha, şolaň biri tanyş bolun Goçmurat. Bilýäňizmi näme? Elias Durdyç. Elbetde bir ýarşa menem öz goşandymy goşasyň gele. Ýöne esasy zat bir ýarşda inim baýyljanyň ýeňiş kazanmaklygy meň üçin ullakan bagtlar. Gatwy. Üstünlük arzu edýän. Ýöne baýla garşy tapdyňyzmy? Dursalyk. Ine şu ýerde garaşyp dur. Çağır. Siz oturaýyn. Ine ol. Tuvalema. Bolýa. Şu wagt tüs öz güýjüňi synak görmegiň wagtyda.
Bizim ýokary okuw mekdebiniň agryny gorajak perwan ýigit ana şu bolýarda. Muň okuwyny görmän bir zat diýiljek del. Ýöne maslahatlaşyp taýla teşen bolsa şu gidi. Men garşy del. Ona näme? Sülgärdi bolýan. Sağ ol. Sany köle geçepdirin. Sağ ol. Musaqala däme o. Bar ýa-da meydançada garaşan. Yür gideli. Adı sana uyuran oğullarımın ählidi ýyglandyr. Men hemmeti bilen aýratylykda tanışyk. Hemmeňizden gelin. Senin netijenmel has bir kirak durmaly bolsun. Bilýäň näme bali? Senin taýýarlygyň öňkünden hem has güýçlendirmeli bolsun. Orguýuň dogry nişana diýsin bolýarmy? Men sana düşündim agam. Aýtşyň ýaly bar, arkaýma olay. O berekella. Garnaşlamyzam gelipdir. Salam. Hanmur görsün. Baýjan gurgunmasan, şükür ýaşy. Baýjan sen sınary gurut. Bolýar. Durdu. Çınarsan Ona sen gayret etdi. Sınary öýüp soň gelay. Bolýar, habarlaşaýar. Bolýar. Sağa manlarjy. Ya zaman. Näme janyňdan irdiňmi? Ya walla gaty gorkuzyňay. Şuň alda düşünen bir şey uloň saklanar. Nire böyle beslenýär? Toya var ya. Toyo var ya. Bizem gitsek bolmam ka toyo. İslesen alyp gidaýaryn. Kimler toya diýär? Sana kim bolany näme? Ony ähli kim bolany näme? Mollymyz Durdy Salihowicz öz maşgalarynyň adyndan toya gül çemenini ertmegi haýyş edipdir. Onha annem ýek közi toya var ya. Siz näme arkaýyn ursunuz? Geyniň de toya gitjek bolsaňyz. Hey! Men toy penjegim nire aýtyrym bollyka? Belki altynam çağırarsın. Ulu olsa ise kuva vardı. Toyu köp bolup barsak bir hil bolmazmy? Wagt toyu köplük bolup barlýardy. Toyuň ýagdaýyny menden soraň. Bolma bolmasa sen gözüň salyp görnýärler. Saňa näme boldy? Men şuň duşugmady. Barmasama gorkak hata ederler. Bartamam toydan aljak. Kim olar? Onu bilmek saň hökman ne? Duşuk saat näçe urlaşyldy? Olar? Onu bilmek saň hökman ne? Duşuk saat näçe urlaşyldy? Men ýeda barmalym. Ýerden mi ýa-da akşam? Indi şonu anyklamandyr. Ine saňa tutaryk bakana. Olar ýerden geldik diýse sen akşam bardym diýi. Eger akşam diýseler, sen ýerden bardym diýersin. Onsoň nazar biz hiç kime gep düşündirmäge boşlýar ahry. Mene taýýar, han gitmeýäsmi? Sen gowsa altajaň etsene. Toyu ulagly üsse gowy wardy. Bor onu men aşakda garaşaýsy. Salamu aleykum. Wa aleykum assalam. Toyumuz Sağ otlu olun. olsun. Ne bu Gülçemeni Durdy Salihowicz şey verdi. Görän oğlum. Gelin geçin. Geçin oğlum. Ben dost oğlum. Geçin kadırlı mehman. Salamu Geçin. aleykum.
toy taşanmydın başına çağırýar. Bosmurad'ın gelen ýaly. Bilen Tursun Genecemden döwlet oşugyny tutulýan toyda hoş gördük. Gelin, geçin, iyi bir oturun. Osman iyi de kalma. Bardım. Yorum. Bosmurad tağaman elligin mi? Daha şükür. Hala neydi? Toyun kutlu olsun. He, Tanrı yalkadın, geçirelim. Selamun aleyküm. Sağ olun. Hadi yürüm. Yürüm. Yine şu şaatlı düğününü hiç şungur hormatlayan Amanyallah ağamızın, Durhun Aylamızın oğlu Devran Can'ın onun yan yoldaşı olacak. Gövher Beyliğinin toyun toyluya. Bir yaşları balklı maşkala durmuşu büyük bir ümitten arzu ediyor. Yine toyumuzun İnmir tolgunlucu fırsatlarım geçti. Emmemizin yerimizden turup el çarpıp bizim yaşadıncalarımızı ulu şovhun bilen karşılanmanızı arz ediyorum. Saylanıp sürmeli göz bilin gaşı Cerenemin diyar nezik bakışı Dostlarım hayrandı tavus basışı Zara min sözlerin zara dilelim Şimam nerede Muňa terede yerin heçe surjak mı? He? Muňa devletden okuýa goýdy. Bolýar. Onu araşýar. Hormatly adamlar, bagşymyzy köp tawasyny aýdýatsa, toýumyzym dogam edýär. Hemmeňiz ýeriniňde geçip, iýip içip, bu ajaýyp agşamy ýaşamyda bag tardyp etmeňizi aýş edýän. Ayly gecelerdi bagtanan gülü durmuş bedegidiň bagam bilbili Gözlerim ýoly baglady meniň ýandyrma Salam, Sınar. Salam. Sen mi yere edip düşdün?
Menem edil sen ýaly toýa geldim. Sınar, men seni bu yerde görörünü etmeýän. şu wagt öz gözüm anama seni görýän, sen bilen gürleşýän. Men sana duş alayım märi, diňe sen hakda oýlanýar. Men ýüregim diňe sen diýip urýar. Diňe sen diýip çınar. Her çağalar alar da döýe tarap uğrar. Yer bolýala durhan oho gıssa vermedi. İnerde hemmemiz cemlenişdik. Şu gün bostany öz yanımdan ayırman. Bar sizin diýeniňiz bolsun. Hani gyýdym ýerde. Çınarjan şeýerlerde bolmaly. Toy bilen mol berdi. Bilerek bol Bolýa ver. gitti. Bolýa. Onu toydan soň ne pezamalýatda gün öýügrýat. Maňa bakany tapma. Yandırma lelem Türkmen gödeli Divana koyma lelem geregin Çınar. Çınar. Dur. Kim var yanında? Hiç kim. Seni iyicen çağırıyor. Çaltırak var. Toyumuz kutlu olsun ategeneler. Toyumuz kutlu olsun kızımın tonalar. Dostlarım kimliği toyda Dur, tananır. gitme. Toy şekilli. Çınar. Kavun gerçekler. Bir ikimiz yine de gürleşmeli. Haýyş edýän ýok diýme. Biz ikimiz näme hakda gürleşmeli? Bilem ok. İkimiz hakda. Çınar. Haýyş edýän. Ene şunu yanında sakla. Yöni sen can etmenin. Özüm can ederim. Bolýan. Ağladım menin Yandırma lelem Türkmen gödeli Saçını açıp dökürdün sen döşüme Lelem düşünürdün eden iyisine Yalan vadaları bir vasılma İndi neyleyin Türkmen gödeli Saçını açıp dökürdün sen döşüme Lelem düşünürdün eden iyisine Yalan vadaları bir vasılma İndi neyleyin Türkmen gödeli Tepik bile tepine. Hemen yürüm atı vuracağım. Kan bile korunca. Tepik bile. Onu gurleşdim. Sen ben karşılaşımı söyle. Bolýa mı? Yer bolýa men taplamaýsam görüşür. Bары beremi. Bereketim gelmen tüle berkirak. Berkirak işte. Kan bile korun. Her bolýa hanin metil bolýadyk. O mu? Bir tayyar mı? Ha? Oğlum hani beri gelin. Gel ver ekmeği koydum kömekleşeyim. Näme diýsene? Köprek hücum etmeli. Urguloňy görözüm gelýär. Sen maňa düşündiňmi? Sen onu başladyň. Onu men ýöräýin. Sen sağ ol. Sağ ol. Ýaşa taýar. Bolýa. Hadi dur, saklan. Rahat çekil. Yerin hem oldu? Ha? Sen bir daha da düşünýän ertir yarış başlanýar. Näme geçdiň de arkaýyň oturuverdin de? Men sana diýän. Düşünýän ertir. Sen üçün aygıtlayıcı eşdeğenmi? İç kargalanmış yenilip maskara vardın. Hemen oturdum. Ben sana hem oturdum diyen, hem şun telefona üntünü verdiyen. Yani edenini edivermelidir ödeyen mi? Ya yarışta karşılaştın, ödün de neciği neler ödeyen mi? Bağışlan Murat Arevç. Men şu wagt möhüm jaga garaşýadym. Mene indi gaýtalaman.
Nazar, häzir gaýrata galýaňdy, türgölleşýär. Sen düşünýäň bu ýarışda bir ýeňmeli. Sen hökman ýeňäýmeli. Başga bagana gerek däl. Nazar, bu näme etdiň mollugy? An ýanyma gel. Näme mollu? Men düşünýän. Belki aladan vardır. Ýöne ýarşyň öňýany alada bolmalylar. Sen maňa düşünendiňmi? Düşündim. Seret men ýüzüm kadar daýma. Barani. Bar, taýarlyk gör. Onu bile giderse. Bolýa. Men sana garaşarım, bolmy? Bolýa, ulogy daýar. Ha, ulogy salykmy? Olmaýady. Sen habaryň barmy? Habarly. Dostun Halipadan käýänçä. Häzir gurulýar. Şöhrat, salam gowmaýaly. Salam. Gero, sana näme boldy? Ha? Görene urrun bolduňla. Tuğjady şekli. Bolýa, guýa. Negli, şowurrun mu diýip üçünde galýan raw. Bor, o barady kim naqşam gurulýar. Dost men sana bir zat aýtjak. Sana ulugyny medilýänligini unutma. Oglalaram, halifalaram sana gaty bil baglaýarlar. Sen şoňa düşünmeň gerek. Seret jaň gelýän ýaly. Jaň gelýär? Hani? Bu Çınar. Alo, Çınar. Salam. Howa bu men, Nazar. Eşitýän aýdy ber. Gowmy ýagşymy ýagdaýlaň? Nesip bolsa, ertir ýarşyň geçek ýerindemi? Hökman bararyn. Men sana garaşarym. Bağışla meni. Bu at men sen bilen uzak gürleşilmen. Şu yerde görüşürüz. Belki men sana yine de özmüşen yeter. Nahar tayin koy vereyin mi? Kıyının yeride. Çağırayın mı? Bar çağır. Çınar. Çınar. Kakın çağırıyor. Kim bile uğraştım? Hiç kim bilen? Yur nahar yeli. Yur. İçi, men iştem yok. Yemesen olmadan. Ha, gıydım, geldin mi? Gelen bolsaň, iyi içip otur. Ejen sana gow berýän naharyňa mişiripdir. Ýarş görmäge gideriz. Al gıydım, iyi. Ağaň baýlady, barjaktyryn. Yer saklı diýipsiň. O sen jan körlük etjeňe begenip kuş bolup uçupýar. Ha, näme boldy? Näme ýok? Men şu ýat iştem yok. İşten bolsa bolmasa da iyi içmeli gydym. Ejen sen üçin süýjü tagamlary taýýarlapdyr. Men öz otoguma gidäýin. Bolýa, bar gidäýin. Çınaryň bolşmaňa yaranok. Gyýdyň bilen berkirek bol. Oň diýenine ýok diýmen halis başyna goýberipdir. Sen düşün. Men nepes bilen belli bir netije geldim. Şuň gün oň bilen diňe gatnaşygyny däl. Eýsem, işewr gatnaşyklarymyzdan bile ýola goýýas.
Bu işte sen gollawun gerek. Nepese söz ver, şoň üçin söz olur. Gıydın bilen bol. Hawa? Ha, kaka, salamu aleyküm. Hawa, jaňa denin gatygy bolaydy. Men özüm jaňa deyin ip durdum. Hawa, gutlap bilersiň. Nepes bilen mi? Waq nepes bilen mesele çözülenli. Ýöne şu aqtyň men biňjalga diýe. Çınar men diýenmeden o kaka. Howulu. Nepes da öýden çykanyga. Şu gün niýetiňem toý tutjak. Menem toýa garşy däl. Hawa Nurjanam çağalygyndan tanayan gow oglun. Bolya kaka, bolya. Ertir bolna ýol şaýym tutup ýanyňa barýan. Toý ne diýip bolsa uludan tutar. Bolya kaka. Haglykda görüşelim. Düşürçen üstüne ağrımları 80 kilogram ağrım derecesindeki boksçular çağırıldı. Kızıl vuruştu. Anımrat Urban, spor ustadı. Gök vuruştu. Nazar Berdi, spor ustadı. Men aýtdymy? Iýja galarsa. Çünkü duşu eminlik etken eminler. Düşürçüdür. Halkara dereceli emin Anımrat Kehedir. Ama kömek eden eminler, daptal eminler. Şu yerde oturuyor. Halkara dereceli emin İşanuri Niyal. Halkara dereceli emin Mahmutcan Şaripov. Milli dereceli eminler Batır Orad. Milli dereceli emin Kerdar Şekil. Stop! Onu men arkayın. Ayçın az. Sülük arı ödeyim. Hemi yüzün açıp uçuşan, men sana yüzün oru diýip aýtdymy? Hüzüm etmeye goýlukma düşünüklümi şu içine dili ver kirat dur. Bağışlı Sınar. Men sizin ýanynda nazar ýeberdi. O siz görmezdi. Goýulmaňa çykylgada garaşaýsyn bolýarmy? Onda men arkaýyn ulanjak dokman barym. Bolýar. Bolýar da. Bor. Gök vuruştu. Nazar Berdi. Spor ustadı derecesi var. O şunun için 50 duşu geçirdi. O duşun yeni şalanman başardı. Onu təlim eden təlimçiler, Türkmenistan atalarının türünüştürücüsü Bayram Burkazov. Şeylen Türkmenistan atalarının türünüştürücüsü Valeri Lallay. Stop! Boşa. Sınırın oyu görüntüler akırdı. Öyle şeytan yemiş. Duşta wagtynyň dol atmaşlygy bilen nazar berdi ýeni şalanýan. Şeýler dol ýarşlaryň final tapyryna çykyş etmäge hukuk kazandy. Ne baýlyň ýedegi bolsa gerek. Men häzir gelerim bolýarmy? Bolýar. Ünsörün ikinji yarım final duşugy. Gyzyl vuruşda Baýly Gurbanov. Ol şunun içine 60 duş geçirdi, 58 duşta ýeňiş kazandy. Ol halkara dereceli spor ustady. Ona tälim beren tälimçi Türkmenistan atalarının türünüştürücüsü Gurban Teheri. Onun karşıdaşı gök vuruştu. Ama çykyş etmäge hukuk kazandy. Ne baýlyň ýedegi bolsa gerek. Men häzir gelerim bolýarmy? Bolýar. Ünsörün ikinji yarım final duşugy. Gyzyl vuruşda Baýly Gurbanov. Ol şunun içine 60 duş geçirdi, 58 duşta ýeňiş kazandy. Ol halkara dereceli spor ustady. Ona tälim beren tälimçi Türkmenistan atalarının türünüştürücüsü Gurban Teheri.
Onun karşıdaşı büyük vuruştu. Aman tehedir. O şunu çeni elifeki duşup geçirip Yürü baliğin görülü. Yeniş alanı. Onun spor saatinin derecesi var. Ona telim veren telimçi Viktor Maslov. Duşup başlanma. Bu duşuğa eminlik etti. Düşökçöde halkara dereceli emin nişanlı meretini atıp. Onu kömek eden eminler. Halkara dereceli emin. Handan gördün mü edilersini? Halkara dereceli emin anlamrat tehedir. Şeyle milli dereceli eminler batır. Oradır. Vur! Yerekella! 6, 7, 7, boks! Bu tutuşta Baylı Urvanov yeniş kazanıyor. Şeyler dolu final tutuşunu geçirmeye hukuk kazandı. Men sen gelmedin kaňydy korktum. Men sen yarşa atnaşýanyňy bilmeýändirin. Doğru aýtsam, sen goň çykyş etdiň. Sağ ol. Men agamam şu yarşda çykyş etýär. Sen oň bilen duşmaň mümkin. Görüşdi. Ataňam sirimi diýipdirler. Yeňip bilseň, yeň onu. Eger men agaň yeňsem, sen menden ýüze urmersiňmi? Men seni ýitirmenmi? Sınar. Yarış yeňijiň saýlamak üçin geçirilýär. Eger başarsa, yeň onu. Sınar. Sen ýeke razy diýen sözüň üçin men durmuşyň ähli synygyna taýyn inanmaňa. Eger men sagawçylyk bersem, sen garşy bolmarsyň-a? Ha, Sınar? Yer sen näme diýersiň? Meni sana bermediler. Onu kaçaly? Kaçmaly. Men korkkan. Golayna barma. Git şu yerden. Git diýenden sana. Sen biziň işimize goşulma. Eşdiýämi? Goşulma. Goşulma diýen. Sen yarış görjek bahanasıyla gelip gidleyin duşup kurap bizi maskarlayamın. Sen kim ol? Senim orta. Ali. Ne ma? Ayrıl. Ayrıl ma ağam. Çekeni. Diýenden ha. Oh seni. Uy. Baradın dursa. Sen kim bolsun o ýaşy? Ay ağam sen öňünden uruşup durdun. Oň çınarlı duşmanın gözümle gördük. Men edir şonu. Mesket diýen ol men sana. Barç giňek. Ey. Sen mara. Men özüm düşünşörüm.
Kim morsun o sen? Ha, yaxşı. Nazar. Sen sor ýa-da şaltrak bol. Yarışın ma bolsa, bar. İşin bilen bolýar. Oglanlar sana zat diýmez. Nuri, hani kakal mı girdi? Size sergide garaşya. Ha, yadıma düştü, o bana aydıptı. Yürü gidelim. Tuvaleme nefretcan. Davaranı uludan tutupsun. Hanımlar bu cenatlar. Bizim şu keregen katnaşıp, bizim şahatlığımızı den paylaşanlığını kampaniyamızın adından öz minnetdarlığımızı bildirýär. Siz şu gün BMW avtoloğunun iň soňky görünüşi bilen tanışyp bolýarsyňlar. Bu dünýä belli avtologlar özleriniň ýokary tiýilligi, üýtgeşikligine ýakynlyk göderýär bilen. Ha, bolýar. Gidiver. Bolýar, tawa. Bosan ýelimiz bilen Çınarjan alyp gelemesen gowy boldy. Çınarjana soğuğa desçekdim. Bolýar. Hani öz halan sayla. Men mi? Mhm. Yer bolýarlar. Şon nähil görýär? Bilmedim de. Ulan birini alıp beýlekisini goýar ýalylar. Bir-birine odan. Onu ikisini al. Toydan soň Çınarjan bilen Nuriň soğugatlary üýtgeşip bar. Vah, ne petsan. Esasy zat çağlarymyz wagtly bolsa bolýar. Owa dinleýän. Sen bärde ol. Owa aýdy ber. Men barmagym hökmanmy? Men aýtdym-a ýük alyberin diýip. Ha? Bolýar habarlaşar. Hova gelsin. Koy vereyim. Gel. Salamu aleyküm. Wa aleyküm esselam. Sizin adyanız? Ama şu gerçek it bolmaly. Owa. Gel geç. Hut şu. Gerçek goçy. O men ähli arzuwlarymy puja çykarmak isleýär. Men bu ýigdi tanamak. Bu ýigit bilen bagly ilteşen ýerim ýok. Meniň durmuş ýagdaýy bilenim gyzyklanamak. Goý okasyn, ýarşyny dowam etdirsin, olaň öz işi. Ýöne men gyýdymy gününi goýsun. Doğru, men düşünýän. Bizem ýaş bolup görpdik. Ýaşlykdyr. Ýöne şu pursatdan başlap sen men gyýdymy unutmaly bolsun. Düşündiňmi? Sen alat etme. O sana düşünendir. Bir yerde düşünmedi ýagdaty ýok ahyry. Düşünse has hoy. Ýöne şuuruna gaýdyp gelmese gowy boljak. Mene aýtjagym aýtdym. Bolýar. Inni galan işim maňa goýar. Bolýar salykda görşel. Mene sen özüň gowy tanamsaň, gön ýanyňa gelädim. Düşünýän. Salykda görşeli. Ýynjalygam etdim. Bağışlarsın da. Deleli ýok. An pelwan, olay otur.
gaty kyn ýagdaýa düşüpdiň. Näme durdun? Çekinme, otur ber. Sen bir ýerde maňa bir zady gönüle de aýt. Goşmuranyň gydyny ölgünne goýjakmy ýa? Ha, näme edin men? Meni bagşlaň Ilyas Turdyýew. Gynansak da men onu başarman. Sebäbi men o gyzy söýýän. Kakasynyň garşy bolanyna garamazdan men o gyzy öýlenmek isleýän. Wallahi sizläňden. Otur. Dik durma. Al çaýjagy iç. Bu ýagdaýda mena taňa näme diýjegimi bilemok. Barda öz bagtyny tap diýämedin. Menne başga las goýmadyň. Eger de sen hakykatdanam Goşmuranyň gyzyny halap bagtly boljagyny gözüň etse, seni biri-biriňden aýra salmaga hiç kim hak ýokdur. Ferazap bolursun da. Men talibim. Goşmurat bilen aramyzda gowy gatnaşyň bardygyna garamazdan sen aladan etmek men borjum. O mesele arada Goşmurat bilen gürleşmem bilerdim. Ýani ol netije bermez. Men ol adama gaty belet. Yer bolýa. Barda okuň bilen bol. Aladaňyz üçin sag bolun Ilyas Turdyýew. Oruňlar ölaramyza galdyn bolam. Aýdyşyňy diýal ederin. Andur. Şunu yarıştı. Yeni şadancan anamam o. Hökman yeni şadanar. Ilyas Turdyýew. Bolya, gayret et. Sag bolun. Yarım final buluşlar devam eder. 75 kilogram ağırlığın derecesine boksçular düşükçe çalındı. Kıdıl buluştu. Ballı. Oluşun içinde 47 buluş geçirdi. 46 buluştu. Yeni şadan. Senden beyli arkayın. Walt bolla ahry. Onun karşıdaşı. Sana näme boldy? Bahatır Recep. Oluşun içinde 47 buluş geçirdi. Men garşdaşym Çynaryň kakasynyň dogany. Men oňa uruşasym gelene. Sen näme diýerledinmi? Edýän urun näme? Sana kim bolana näme? Bu ýar şahry. Esasy maksadyň diňe ýeňiş galanmaly. Hani ödüňe gel. Men sana yarış wagty Nadaryň ýanyna barmadyk näçegede gaýtdym. Bar işiň bilen bol. Görme şu ýerde. Nadar näil ýagdaýlan? Işinde. Näil yarışa taýarmy? Taýar. Diňe ýeňiş galanmaly. Düşündiňmi? Düşünme. Ýör. Kıdıl buluştu. Aile Urvana. Onun karşıdaşı. Yok buluştu. Adam Ortavelim. Final buluşu. Buluşuna İmmigriyetçe halkara dereceliğini Muhammed Kodbey. Oğlum. Görüşüm.
Men onu yeňmellälim. Näme üçin men onu yeňdim? Men onu yeňmellälim. Näme üçin men onu yeňdim? Näme üçin? Näme üçin? Näme üçin? Näme üçin? Näme üçin? Men onu yeňdim. Sana hükmanmıdı şonu yeňmek? İnnon adam hiç açan bana kıyıdını vermez. Hiç açan kıyıdını vermez. Ötiyelli akmak. Sana gereğim şodu. Ve sana ne? Al, al, ne? Al, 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 al. Sana gereğim şodu. Senin çınar görüp billersin. Onu sana görkönmenler. Sana gereğim sol. Al, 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 al. Sana gereğim sol. Gereğim sol. Yeri yaşı. İyilik midir? Görsen nerede ekenin? Oğulları aytmadık bolsa, sen tapar alanda. Sen bolşuna bir daha hayran al. Siz şol öde bolayın. Yeri pelvan, näme aydarsın? Yarışıp soransoň, ýitirim olaýdyňmy? O ýerde sen bilen duşşy adamlar bardy. Habar beriş derişdelerine öz ýeňişiň marada gurrun bermeliň. Sen bolşuňy mene düşünmedim. Diňe menem däl. Hiç men düşünmedi. Ýeşene ýaşyň maksady araňyzdan ustatlary saýlap almakdy. Şoň üçin ýarşy uludanam guramady. Ýetaty ýarşlar inni öňümizde. Sen moda şu wagtdan öz ýüzüň var goýaýdyň. Ýeri. Ene ýakrady unutdyň. Näme aýdarsyň? Hemmesi gowy. Kırmızı sen. Diňe. Öýdaladan bilen galmak isledim. Men öýdaladan bilen galmak islemedim. Näme? Aladam bilen galmak islemedim. Hiç açan. Öz şahsy bähbediň üçin. Sen hakda alada diýerler unutmagyn. Men sana inanmam. Sen ýeňiş kazanmagyň üçin elimde baryn etdim. Ýakly şertler döretdim. Sen bolsa öz ýeňişiňe gowanmagy derek ýekelikde hasra çekip gördüm. Muň sebebi näme? Düşündirdimmi? Men bilesim gelýär. Ählisi dogry. Mendiň öz söýgümiň alada sölen boldum. Bu ýene hem öňümizde. Sen moda şu wagtdan öz ýüzüň var goýaýdyň. Ýeri. Ene ýakrady unutdyň. Näme aýdarsyň? Hemmesi gowy. Kırmızı sen. Diňe. Öýdaladan bilen galmak isledim. Men öýdaladan bilen galmak islemedim. Näme? Aladam bilen galmak islemedim.
İsaçan, öz şahsı bähbediň üçin, sen hakda ala dediýärler unutmagyn. Men sana inanmam. Sen ýeňiş kazanmagyň üçin elimde baryn etdim. Ýaxşy şertler döretdim. Sen bolsa, öz ýeňişiňe gowanmagy derek, ýekelikde hasra çekip ýördüň. Muň sebebi näme? Düşündirdimmi? Men bilesim gelýär. Ählisi dogry. Mendiň öz söýgümiň alada sülen boldum. Bu indi hemmeleri äşkar bolupdyr. Yer meni başga çykalgylamy diýsene. En maňa düşünýärmi, men ýan gaýdandan ýarymdan çykaraýma, ondoňam hüjüme geçende hereket et, köprek hereket et. Ta öýlem. Hani görüşüm. Ýöne men uruşdum. Dogry. Sen uruşdyň. Ondan emen näl? Hemmelerim gördü. Emma sen karşıdaşyňy ýeňmek islemediň. Näme ýalanmy? Şoň üçin sen bolşuňyň hemmemde oýlandyrýar. Bir ikimiz düşünüşmeli, han oğul. Men öz söýgümi goramak isledim. Şınaryň kakatyny bilen söýgümide öz radylygyny bermejegine men dogry göz ýetirýärdim. Ide çekilýän men sana ida ýöne özüň urdurup durdyň. Näme özüň urdurýan? Ide çekil ida. Emma maňa garamazdan bas. Ýarşda ýeňilmeli diýen düşünje meni gytyp goýup barýardy. Şınaryň kakatyny öz hormatymy bildirmek isledim. Ýöne bir tarapdan bu pikirlerimin ýalňyşdygyny da düşünýärdim. Onu men olaryň garaýşlaryndan da duýýardım. Stop! Bak! Durma bir yerde! Sen maňa ony ýeňdim diýersiň. Diňe ýeňiş bilen kanaгатлanyp bolýan bolsady. Men sen ýeňşiňe tötäleýin hazap edýän. Yer bolýa. Men sana ýeňip durmaýyn. Yer niçe bolsa sen ýeňdim. Ýöne bir zady bek belli. Yarış. Diňe. Ýeňiş üçin gurnalýar. Şoňa düşün. Sen geleceğin öňünde özüňe ikilik etme.
Görüşdi. Ataň filama diýipdirler. Men sen ýagdaýyňy düşünýän. Ýöne bir ýerde ejildik etmäge hiç ilfäk göremok. Şaýdallam hakda oýlan, pikirlen. Gerek bolsa men ýanyma bar, maslahatlaşaly. Sağ olun İlyas Sürtüýüç. Bolýa, sağlykda görüşelik. Çınar, men seni söýýän. Edýäniň näme özüň urduryar? Enninle. Men ähli erkim durkum. Diňe sen bilen maňdy. Barda yeň onu yeň. Berek kerla men senden rady. Ýanky bolsun taklyda kerek eder. Hüjüme, sen hökman onu yeňersiň. Senin ykbalyň. Barda yeň onu. Ýaşaýyşymyň göz başy. Sensiz bu dünýä maňa şuda dar görünýär. Sen maňa aýdan, eger agam başardan ýeňdiň sözleriň bu ýarşyň adalatly çözülmegini getirdi. Var. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 Bizim ovamızda bir çınar var. O çınarı biz aşıklar çınarı diýär. Her bir aşık bolan durmuş gurmazdan ozal hökman şu çınarın ýanyna baryp ýagşydan ýagşy arzuw dilek edýärler. Menem dilek edipdim. Bu durmuşun sığınaklarının neytene. Kakamın ıkbalı menni qaytalan ya. Oň süýgi zerarly düşen ýagdaýyna menni has gowy düşünýär. Şu ýerde men bir zada anyk göz ýetirýän. Maksat öz süýgini ýitirmeler. Her hal nähili ýagdaýa düşeňdi, ondan başa çykmagy başarmaly. Maňa näde ýol ýok. Hereket etmeli. Ýoksa giç bolar. Nakeç, ana ağlaman koydun. Hiç tayda ağlar ya ne mutlu. Nakeç,
Ana ağlaman koydun. Yer şutayda ağlar ya ne mutlu. Bizim durmuşumuz hiç adam kovalmak. Beydi mi Nartes, beydi mi? Şunu diyen sana. Sen bana bostan yadımdan çıkardım deyip suratınam kitapların arasında saklayamam. Yer saklamdı ne? Men sana ikilik edem o. Sen beni söymeyeni kenin. Nartes. Men bilen yaşayanam ordan. Seni bostan hatta fikir ediyen. Ana ağlaman koydun o Nartes. Beter. Ben neyim şimdi yan? Bostanın başka kişinin ayalı. Sen onu yattan çıkarmalı. Yine vakti gelir yattan çıkarır. Hani koşuş? Vakit gelir. O vakit kaçan ilmeli. Bilem ok. Yönü sen men katsama. Allah yırtış suratı. Yok, men onu başarmam. Başarman? Onu ödüm. Dur, saklan. Sen ne diyenin ne min Arteç? Sen bu suratı ne edeydin? Menini sen bilen yaşap bilmen. Narteç. Han dur ayak çek, men sana hem düşünüreyim, Narteç. Dur sana Narteç. Dur men sana hem düşünüreyim. Narteç. Narteç. Han kapıyı açsana. Bolşun neydi? Beyli kahır eder ya, ne mırıptır? Han kapıyı nasıl düşünceli? Narteç. Nazarcan. Gel oğlum. Gel hani. Oğum yağdaylam. Okuldan geldim. Sen bizim borçumuzu kendi oğlunu sürüp durma. Öyle. Gel. Önlüydü görse, sağ ol, Nefes? sağlıklı görse. Bol ya. Neyli? Şükür. Sağman geldin mi? Gelindir. İyilik midir? İyilik Sol ya. gidişin mi olulu? Bir de düğünden beri şu karışıp oturuşumuz. Karışılmadık ya da yüze çıktı. Yerine çözmeli oldu. Son için uçmalı vaktimi yütkütmeli oldum. Ha şeyle mi? Yer olsun meseleni çözebildin mi? Ha ola, çözüldü. Hay bol bile ya, 10 yalı olsa. Yor beyip durmalı. Öyle gireli. Yor. Dost. Yine men sana çay getirdim. Hani gel, bilece oturup çay içeli. Sen söylediğine men sözüm yok dost. Yöneten şeyde oturacak mı? Sen ecir çekişini inne meni arkayn feredip durup bilem ok. Bolmasa maňa aç yüregiňi. Maslahatlaşyp bir netije çykararys. Mundan gün bolmaz. Sen özüň daşyňdan maksinlaýsaň, bu gidişiňe gitseň sen özüňi ýitirersiň, düşünýänmi? Yeri näme ejir çekýän? Söýýän gyzyň bilen duşuşdyň. Ne duşuşdyň? Sen duşuşdyň. Ýaşda da ýeňdiň. Başka näme gerek? Men Çynaryň doganyny ýeňmellälim. Innon qaqat maňa hiç hasan qyýdyny bermez. Bermese alyp gaç. Alyp gaç? Hawa alyp gaç. Bilýärmi? Çınar bilen men bu barada gürleşdim.
Yön ol netije vermedi. Sen yine bir gedek deyip gör. Belkim inneder. Bolmasa telefonunu ver. Özüm jaňa dey. Yok. Sen bir jaň etme. Häzir özüm seni anşarım. Yer näme boldy? Näme edip dursun? Bol gürleşde. Bolmasa telefonu ver, men özüm gürleşim. Alo, Çınar. Salam. Howum men, Nazar. Çınar, sen göretmeli. Men sensiz yaşap bilemok. Senden haýyş etýän, maňa emne jaň etme. Saňa men derarly diýän ýeterim gaýdyp görken. Sen näme, aglaýam? Menmi? Kowa, ağlaýar. Çınar, biz ökman görüşmeli. Yok diýme, haýyş edýän. Men seni söýýän Çınar. Dur, goýma telefonu, Çınar, haýyş edýän, biz ökman görüşmeli. Çınar, men sensiz ýaşap bilemok. Men seni söýýän. Diňe sen nedir men bagtym eşitýänmi? Çınar, sen menden ýüze urmelläsiň. Biziň kugurny or. Sen meni görüp bilmersin. Ertir biz maşgalamyz bolup Türkmen aşağı urýas. Ertirik diýäňizmi? Men ökman bararyn. Siz gelýän çagyz garaşaryn. Atamyz bizi mihmançylyga çagyrýar. Bolýa. Hoş. Çınar, kim bile urlaşdın? Senden kim bile urlaşdın diýip soraýan. Çınarjan edim bilen Nurjanyň gelejegi barady menem köp oýlanýan. Maňa çağlaryň bagtly bolany gerek. Toy eder. Toydan soň dünýäň islenlik günjegine gidip olar goý din jansyrlar. Bizde mümkünçilik var ha. Ola, Hudaýa şükür. Çağlarymyz bagtly bolsalar bolýa. Sana son kuatlar bir zada bolýar gaýdy. Bir yerlere gezmäne gidersin, ha? Ejengden zat girleme Çınar. Dogry aýdýaň, Nefes. Her ýylam şonardy gödýär. Ýöne iş wahanasy bilen her ýyl soňa goýýar. Hökman gezmeli, gown açmaly. Şu gelege seni öýdüm bilen alyp gitjäm gaçşynam. Men näme diň jalatym gelýän näler öýdýäňmi? Ay ýokla, seni öýden çykaryp bolan okla. Altı ulaq sakla. Deňide bir sýylla alla. Oňam bir gurrun barmy? Seýinlemaly bolsa seýinläýär. Ýoksa da beýliğine mi ýörelmi? Ýok, deňme. Goýat. Görnä hili gözellik. Suwuşyp çyksak, näýe gorkanadar? Wagt suwa düşüp bilsek gowy Ýöne bizim wagtymyz ýok. Çınaryň haýty çor bilen geljegi belli däle. Dogry. Gidelim. Oda soň çörtse. Düşmanyň arasyny okla.
Şolsa da wagtyna geldik. Serek kafam öýden geläýdir. Alla detmediýsem öýdi geläýdir. Her zaman Şolsa da wagtyna geldik. Serek kafam öýden geläýdir. Alla detmediýsem öýdi geläýdir. Her sapar şey diýärdi. Bağlanın veriyor. Gelin bakalım. Adara alman derken. Adara bu. Aydiyanın da. Aman elim ala. Kum yağdıydı. Aman. Aktına getirdim. Gel aksıdan Mary. Oglanlar çynara geldi. Ýönüň ýanyna adamken Yerini nämetse gowwarka. Hiretmeli, hetip etmeli, men çynar bilen gürleşmeli. Aýdýanyň dogry. Ýöne näet görmeli. Yeri. Näme dymdyňyz? Eýde otursaga iş. Ana olara uğradı. Näet ýas? Altolong ýerinden galma. Tuvaleme. İkayaklı iki unne değilenme. Sen men gözümün alnına ulolluğa bağlan. Han oturan şu yerde ine bu soğuk dur hemen alnın vaktin açık olsun. Bağıtlı ol bağlan. Hani menen seni kutlayayım. Bağıtın olsun gaydim. Bağıtlı olsunlar. Bostan çağlar bağıtlı olsunlar. Sağ olun. Çınarcan. Bu näme bollugy içi? Bu näme bollugy diýen? Gaýdam. Taňa näme boldy? Men hiç taýda düşünüp bilemok. Bu näme bollugy içi? Seniň edýäniň näme? Asa siz bärdimidiňiz? Hemme işler uğruna. Men üçin şuň iň bagtly gün. Gutlama mihman mar gelipdir. O odanam geläpdirler. Osmana siz soraýalar. Bolýa barýan. Bossan. Sene maşak düş mihmanlaryň ýanyna baraly. Eglenmegin Bossan. Häzir barýan.
Bostancan şu ölümü kutu bolupdyňyz. Odanın haberlik Çınarjan Nurjana derjerinden. Toy tehedini belleýänini eşitip oğladan göl ýüşük gaýdy berenler. Koçmara, çağılan alny wagty açyk bolsun. Ha oğlum. Ölene. Ha oğlum. Bir gelnece hani ağamı gördün oklu ho. Ay, ağam Nurgun. Ha. Şu men toy alıp gaýtmajak bol perda dedenler. Göre onu. Men ağama gelnecemsin geleyim gelnece gelsen men sen yüzün görmerini üttüm. Ben bir radaydan ağam ýoşanlar billimmi? Koçmurada soraýarlar. Nazar, gelin mi? Bolya, düşündüm. Düşündüm. Sana garaşýan. Bolya. Bolsa da adamlar adaş döýdüýän. Wagtama bir çene varandyrla. Onna şeydeliň men häzir begli bilen oýorun görüp gaýdýan alty sen bolsa bir de şu ýurda garaşarsyň bolýarmy? Bolýa işiňiz uğruna bolsun. Gideli. Sen nire? Yuvaş ol. Men Çınar görýän. Sen görýänmi? Owa, menem görýän. Sen bärde galarsyň. Hamdur, näme etjek bolýan düşündir. Men Çınar görjek bolmaly. Ferhat bol. Çınarcan balam. Eçetinin itiyanlığı neymi? Bakılatınca kat değil. Minni hiç de soraman. Yemek var mı çödüyenin? Senin elinden canım kuşur. Yok, ben size düşünüp bilem o. Gelýärdir hocam. Görün garşalady. Hoş geldiňiz. Gelýärmi sagama? Thank you very much. Orgunmasyňyz? Gelin, geçin. Geçin. Hoş geldiňiz. Geçin. Bu görýän sport toplumyňyzda
Yaşlarımız için ähli şertler var. Dünya standartına gavat keli. Siz onu häzir öz gözüňiz bilen hem görersiňiz. Bu toplumda sportun türlü görünüşleri boýunça türgelleşip geçilýär. Boks var, erkir görüş, judo, beýle görünüşler var, suwda edilmeň görünüşleri. Garaz, hemme zat gözüňe tutulun. Häzir ýakyndan tanýardyňyz. Ile bir yerde boks geçerler. Var, suwda edilmeň görünüşleri. Garaz, hemme zat gözüňe tutulun. Häzir ýakyndan tanýardyňyz. Ile bir yerde boks geçerler. Salamu aleykum. Salam. Salam. Salamu Turdu Salih başkunarmen. Salam. Yem başkunarmenin orunmasary geldi. Siz meni bagışlaň, men häzir gelýän. Gelin hani. Gözüňiz aýdyn. Biziň Salihimiz dünýä ýarşyna gatnaşmaga çagyrýarlar. Näil görýän? Kimi? Nadarmy? Daha kim boldun? Salam oğullar. Salam. Yeri taýýarlyk näili? Oğul ýaktyrdy. Tuvalama, şeydin. Murat, sen onu oğulları saklama. Oy turgulleşip geçiverdi. Bolýar. Analyň dowam etdirberin. Hani men gerçegim? Dem durman. Bağışlaň, Nadar menden urusa sorady. Angatlan. Näme? Ne eliň şeylerek tut. Denem urgulary geçirber. Oğluk manur. Ondan denem ona ruhsat verdim. Menden ruhsatsız talimi okularının boşatmaň diýip näçe tapar aýtmaly. Dinle meni. Maňa sen hiç il düşünürsiň gerek gal, estem. Sen maňa şoýudy ýertirim ödünni gaşymda turdurdyň. O daşaryrda ýaşa gitmeli ol. Düşünýärmi? Beýle kutupmadan bolup duranaga. Talibi okudyny goýberany üçin bolsa, jogap bermeli bar. İlyas Turdyç, men onu hut şunyň ödüne tapar. Men mihmanlym ma. Ýirägiden bu tapyň, düşündiňmi? Ýirägime düşüp gelýän galyň. Ýeşiň bilen boluň. Ýörüň, başga ýerlere morkodaýyn. Ayırmın eline akdatları. Ayır. Hani den gel. Nadar nirede? Den onun nireyegdenini bilýän. Bizden hiç takilleme. Salam kaka. Erterin hayırlı olsun dedim. Geç otur. Näme gaýgyly görünýäňle? Otur. Häzir daýyň Hadaryň iň gözel ýerlerini görkezmek üçin gezelenjek gitjekdir. Gidinde daýyň gämisine aýlanyp gelin. Diýinjiňizi alyň, göwnüňizi açyň. Isleseňiz şähere daýlanyň, ha? Nepes saýyň nury kiýiňiz üçin alyp berjek täze jaýynam tiýlaň. Bolýarmy gyzym? Kaka, men belki bu ýerde galar. Bir hili özüme ýeretdiýen. Dogrymy aýtsam, men bir ýere dinç almaga gelmedim. Men sen aladaň üçin, sen bagtly bolmaň üçin geldim gyzym.
Daýymyň köýne gemisini gedelençe desmi gelenak. Doğru aýdýan gyýdym. O gämi köni. Ýöne isleseň daýyň täzesine alyp biler. O gämi daýym geçmişini ýatlady ýa. Sen bu zatlara soň düşünürsiň gyýdym. Kaka, Nura durmuşa çykasym gelenak. Sen näme? Men ýüze garatmak isleýärmi? He, Çınar? Men sana bir zat aýdaýyn gyýdym. Bilseň, Nuri kiňir henil çağa kaňyl. Senin bagtly bolmaňyz üçin nepes saýyň bilen ylalaşa gelipdik. Ine şoňam gelip ýetdi. Kakacan, ýöne men Nuryny söýenmokda. Gyýdyň diýän eşitdiňmi? O nämen söýgüsi? Gyýdyň akly çarşyp ýörüýdi. Dinle gyýdym. Daýym özüniň ýekedi kraryny sen bagtly bolmagyň üçin bagyş etmek isleýär. Sen bagtyň diňe şolajakdy. Biziň tohumymyzda henideçen ýa-da adama gyýd berip, ýa-da ýatdan gyýd alan ýerimiz ýokdur. Nha, şaýdarlarma ejeň şaýatdyr. Men onu gelin edip alamda ýüzüne görmendim. Kakamyň 2 aýdan sözüne razylyk berdim. Anmasaň bara taňgy sora. Ena taň sözü çağlar üçin mukaddes bolmalydyr. Men aýtjagym aýtdym. Barsamdan aşak üçin. Kakam denilen olaycan var. Sizin bana doğru düşünmenizi isleyen, men sizden haýyş edýän, men Nuryny söýemok, men asla durmuşa çykasym gelenok. Sen näme üçin meni niye zor edýäň? Näme üçin? Yok, men uspanmy näme üçin çedýäňiz, çedýäňiz ýa. Yok, men oğlany asla söýemok düşünýäňiz. Men men onu ýürüýän. Men onun ýanyna barasym gelenek. Eger meni Nura durmuşa çykardy, men hiç açanyň bagtly bolup bilmeýän edýän. Aytsam sizlere ya kadal çiğdire bizlere. Adımı aytsam sizlere ya kadal çiğdire bizlere. Uzilme bak can sağlığa arzuva edyene bağlamı. Arzuva edyene bağlamı.
Qarşılanan üçün sağ ol. Yer ondan oğullardan habar alabildin mi? Men sana can etip ýagdaý aýtdyma. Şu wagda çellik olar gördüm bildim diýene ýok. Yok, oğullar şu yerde. Şu yerde o hökmen tapar. Tapmaly, wagtymyz gaty çäkli. Wagt men olan ulug belgilerini bilemokda. Ýoksam olar tapwa bordular. Hani ikimiz bir zat anyklar. Eger olaň minip gaýdan ulugyny bileýemizde sen tap öýleýän bolsa, onda olar tapmak bile kyn näşeýle dämi? Şu sagat näçe? Şuňa aýdy. Eger olaň minip gaýdan ulugyny bileýemizde sen tap öýleýän bolsa, onda olar tapmak bile kyn näşeýle dämi? Şu sagat näçe? Şuňa görmän. Men häzir derre oglanlara jaň edýän, olaň ulug belgilerini bilip berýär. Geç. Yok, siz menim. Ýörüň onuna gidelim. Bahar gaýdan datlaryna şu wagda mülkim Türkiýe. Siz onu bir eşden bolsadyň. Wah onu ýa-ni. Alyan. Gaýtmaly. Anma gowy derediň. Içmedi gırardy. Ýylgyryň. Görmedin mi? Ine şeýle, howa şeýle. An men gelmegim ýerede. O lafyl bärde kene. Düşürme meni. Ben bir diye koy. Yeri, ýene molla. Sen näme maňa gelinligim diýen? Men sen gelinligini däl düşünýärmi şoňa? Düşünemok. Toy tegedim diýen bellenne. Men radylygym bolman, toy bolmak. Men hiç wagt sen gelinligim bolman bilgin. Bizim ykbalymyz, çağlygymyzdan çözüler. Inni bizi hiç kim bir-birimizden aýyra bilmez. O sen diýenliň hiç wagtym bolmaz, tamam bile. Görýän welin eglene ediler öýdi. Siz bu ýerde galyň. Men özüm bir alasyny taparym. İstesen menem sen bilen gidey. Yok, siz bu ýerde bolun. Altı bilen bellenlen ýerde garaşyň. Men özüm gelerim. Gideli. Yerini sen şeydi pemmelerden öýkülýär gortdurjakmy? Daş töwereňe teret. Nähili göderlik? Biz iki çäk, deňiziň orta arasynda, gämiň hem edil öňünde. Titanic filmindäki ýaly, ha? Aşyklar ýaz falyat, ha? Sana. Oy, sen bolsun nähili, çek elini. Men öz gelinligimi jokladym. Men sen gelinliň der. Näme? Bolmasam bugün erte bolardyň da. Men gaharlyjam. Yeri kilçermäň betetsene. Edenim molya dip inni gödöklü edýäňmi şeýlemi? Men taňa gaty beletdirim. Saňa näçe tapar aýtmaly? Maňa habar berme, goý meni öz günüme goý. Men seni günüňe goýman. Goýarsyň. Sen men ejir çekmek misleýärmi? Yer bolýa. Men bu zatlara çydar. Ýöne şeýle bir gün geler şonda diňe men isleýişimçe bolar. Şu wagt ketýän oýnuňa ökünmeli bolsun. Mun saňa söz berýär. Bileningden galma, çek elini. Aýyr elini diýär. Borşuň nähili? Men seni elini çekmem. Çekersin. Maskara. Salamu alaykum. Wa alaykum assalam. Näme hyzmat? Maňa siziň kömegiňiz gerekdi. Aýdy ber. Bir gaýrat ediňde meni boş bolsaňyz, ho görünýän kenary äkidip getirip bilmerdiňizmi? Bolýa. Bol kömekleş. Hakyndan gaçmarsyň ha. Hakynyň gurruňy bolmaz. Bol min. Salam. Salam. Bagşlan ol men siziň oğlulygyňyz bar ada. Näme oğullar tapyldy? Görünler bar. Gaty gowy berek elde. Bir men şeýle bir begenlerdiňiz. Murat. Murat. Çaltyrak bol oğullardan habar var. Oğlanlar tapyldymy? Öýde tapylan ýaly göreller var. Men häzir barýam. Ulug çykalga getirin. Birem häzir aşak düşýär. Murat. Murat bir aşakda garaşýar saňa. Ine bardım. Sen maňa garaş. Owa. Näme boldy? Çınar? Düşünmedim. O näil gaçdy?
Kim bilen? Men bağışlan Osmurad ağa. Barda godaç bir masalım içine olup geçti. Mene näme düşünüp geçmedim. Gämi kenara gelenden kıyılığın bir kayıklı oğlumdan kaçıp gitti. Hova, oğlanları uğrattık. Men bağışlan Osmurad ağa. Ay pankelle ditani. Tapın oğuydu. Osmurat näme oldu? Bolya biz häzir baryaz. Oğuyda yine bir hokka çıkardı bize. Hır. Dur! Haklan! Dur diyen ben sana! Dur! Haklan! Bağırın kaçıp durun verdi! Dur diyen! Yine var ya dur! Haklan diyen ben sana! Oh! Haklan! Gel dur diyen! Tutturma! Dur! Saklan diyen! Nazar! Bekle! Buyurun bekle! Nazar bekle! Buyurun onu! Hanım bekledim! Ayşegül bekle! Boşuna neydi? Dağlan gözüme görünen! Şuna! Gel. Benimle seninle başkası kuruluşan. Lan! Bilmedim. İşinlikle baran. Sana yok mı son bilmem. Ne ettin aymanı? Baramda düşündürürüm. Özüm sana can ederim. Nalar geliyor. Bolun gidelim! Sen idin beni maskar etti. İyle çıkar yal etmedi. Bağrını sen oynadın aka. Çok idin seyrettik ben sana ne çığlık ayttım. Betet. Korkun näme? Uçunun ok mu? Ne maskara olup dursun? Aho kaka. Bıgı çağa dele. Nipesin önüne o meni yüzü gar etti. İnne oğuydun başka tüyüksün badın ulil bilye. Maskara etti. İnne oğuydu öğüt ellerimle bok öldüreymesem karar tapman. Andur. Kaydiydin ha. Nem beli yeldirgen yer olup gördüm. Hentek ütköşük bir bulanat yok ha. Hepet öğüt adamız. Onu şuun tanımalı elbet. Ol sen kıydın öğüt oğlundan kim göranak. Yöne yaşlan kurşumada olanak. Yeniydim çöröğümü bittiğine kere edil üstünden var aytsın. Toya gelen oğlanlarım kıydı kaç deyip urşup durlar. Aklına tığacak da attel. Hani sen arağıtın beni yanıma çağır. Onu bilen öğüdüm bir kurduş göreyim. Çınar! Düş aşağı! Düş! Atan röşek diye. Hani gel kıydın beni yanıma. Neme dursun geç söyle. Yanırağıma öyley. Vay bu. Sene görüyorsun bilen atan kahargalarını da mı ziyade ettin? Atacan, sen Nuri'ni tanandın. Onu dana men Allah geliyor. Ol elbet adam. Men onu halam. Men sen Nuri'ni halam yanını bilyen. Eğer halayan boldun atan oyundan kaç gidecek olmadın. Şeyle değil mi kıydım? Atacan, men onu elbet niyet bilen etmedim. Dinle kıydım. Kakın bayır beni daimin kıydın öyürdü.
Men onu tanımayadım, men onu görmeyendim. Onun yüzünü toydan son görüp kaldım. Emma men sonunda da atamın sözünden çıkmadım. Nurini halam mokta. O arada köp oylanyan. Üyedisliğime karşı gidip yaşayabilmeni atacan. Hani ağlaman oyda köşe çöp olaydım. Sen yaşında kanmana enen bile durmuş kurmak ansat olmadı. Yönü enen atağın sözünden çıkıp bolayamın hemen. Kıyıda durmuşa çıkarmak, oğul öyörmek bir en atağın borcu. Biz sen bağıtlı olmanı isleyaz, bağlacığım. Yöne yanlışlık ahreyn bey. Halamayan adamım bilen bir günem yaşayabilmen. Hiçbirimizden öz isleğimize göre durmuş kurmandık. Şu gidip yaşayabilmeni atacan. Hani ağlaman oyda köşe çöp olaydım. Sen yaşında kanmana enen bile durmuş kurmak ansat olmadı. Yönü enen atağın sözünden çıkıp bolayamın hemen. Kıyıda durmuşa çıkarmak, oğul öyörmek bir en atağın borcu. Biz sen bağıtlı olmanı isleyaz, bağlacığım. Yöne yanlışlık ahreyn bey. Halamayan adamım bilen bir günem yaşayabilmen. Hiçbirimizden öz isleğimize göre durmuş kurmandık. Eğer de sen maşgala namızı, bilin ağrayımız hatta fikirdiyen bolsun, bilin diyelim dedip durmuşa çıkıp bağlam. Hiç açan men daimin oğluna durmuşa çıkman. Hiç açan. Kaka, sen canını yakıp bana gep düşünürecek bolyan. Bu gepe düşünecek çağa menden oğa. Hanı beyfet, beylip kıygırıp durma. Bolsun nehil. Çınardan bile düşünür. Başka hiç ilgep kurun bolup bilmez. Eşittin mi? Toy tehedi bellenni. Men sözüm söz olur. Men ölsemem Nura durmuşa çıkman. Lalaç! Koç Murat. Bolsun nehil. Bosan. Yığına gıydını. Olmasa men öz hareketleme cevap verip bilmem. Häzirin özünde de toya tayarlık görün. Özüm şu gıydın saçını yayıp vereni görmeyin. Bizar bolunum şun saçından. Men elimi koyver. Endi sen men geçen diyen. Sen men üçün yıkıcı dedim, aytıp bilmedim. Hayır, çek elini. Çınarcan değil. Ay yok. Çınarcan. Neden başıma kayıpım geliyor? Bütün emrimi korkup yedin çıkarman yaşıyor. Ben seni göredim gelen o. Seninle geçimden. Ecemcan. Ececan. Sana ne oluyor? Karşı ediyor. Ağlama sana. 20 yıl bundan odol. Nemece? Ne oldu? Ece. Men sen ýaly ýalyňy galypdy. Netjek bilmän bagrymy ýere berip ağlandyr. Şonna men darmy işten tapylmady. Nadyma ýetişen bolmady. Ececan. Canıcım bağışla beni. Hayiş ediyen bağışla beni. Mekin gönlüme değdim bilmedi. Canıcım bağışla beni. Kerem. Sen menen sevmeyen adamyma durmuşa çıkardılar. Bu hiç bilen sever yarımdan ayırdılar. Şondan beri yalgıyıp öz hasretim bilen yaşayanıydım. Kakanga da varım yoğum var. O ledalatası bilen yaşayan.
Bu dünyada iki tek dayancım sensin aydın, dünya sen bağıtın deyip yaşayan can balam. Eğer oğlunu hakikattanam süýýän bolsaň, bağıtım için uğraş balam. Kakyňy galsa sana hiç wagtym radylyk bermez. Can, Mehribanym, sen maňa düşünjeňi men bilýärdim. Meňi tanma sen parksız bolmajaňa men onan ýadım. Ejem can, kuşuş balam. Canım kuşuş. Beni bağıtsın ecir çekip yaşarını men bilmeyenlerine. Akma seni şeyle yolda Araptır Ejem Dostan! Aşağı düş! Hayır. On ýaly bolsa öňre aýtmala keniňize. Şu wagta çellen ýerde bolduňuz. Inni ýadyňyza düşdümi? Men size düşnükli edip aýdam soň, ne gaýta-gaýta sorap dursunuz. Inni näde deýin? Ay, ber sen aýşo narhyndan. Olar bilen çekeleşip durmagy menne wagt. Bolýa diýdimi? Çınar. Baktım ortadaydım. İyice. Var. Çınar? Sen nire var ya? Dur! Gitme! Aha yine kaçıp var yara. Çınar. Meni gördüler. O Sura dağı. O Sura dağı. Ne oldu? O Çınar'a yine gidip var ya. Nereye gidip var ya? Aşuva çıkıp var ya ne gördüm. Ne için onu sen saklamadın? Akmak değil seni. Nerede? Yetmeyelim durmağında bar Çınar'ı kaytarıp getirin. Hemme da kadaly. Soňşun häzir sen yer bilen bolýar. Hani programlaryň belli bolup geçdinmi? Yok yetişmedim. Onu sen bärde galmaly boldyň. Size doğru ve doğru düşündüm. Degişli bölümlere habar verin. Birinci, men 5-nji. Bitir arasına şol çağırýar. Şäheriň demir galyk ýoluna 20-nji kilometrinde. Yol hereketiniň düzgünlerini gödök bolup geçdiler.
altı saklı ulu koy. Biz düşeni özümüz aşır. Gaslanmasana da. Taklamda oku, beh, neyse para etme sana. Takla diyen mi sana? Ne var? Kimsin ararla kaç? Bunlar benim adımı saklar. Kaçın. Hani geldim önünde desedim. Ne diye? Avtoğulun eğileri, Kur'an kurulumuzun yanında gelmemiz talep ediyor. Ne diyen avtoğulun eğileri, gelmemiz talep ediyor. Hani o dronları tudon çıkarınca berri üretken amalarını gözden geçirin. Benim olsa olla koy. Hemen bu dronu hata varın. Birinci, hatabat veriyen. Şehrin 20. kilometre. Hani men kıydım. Hareketinin düdümlerini gözük bolonlar var. Eşleyen mi? Eğileri, gelmemiz talep ediyor. Hani o dronları tudon çıkarınca berri üretken amalarını gözden geçirin. Benim olsa olla koy. Hemen bu dronu hata varın. Birinci, hatabat veriyen. Şehrin 20. kilometre. Hani men kıydım. Hareketinin düdümlerini gözük bolonlar var. Eşleyen mi? Olur haklarınlay. Hani men kıydım. Kıydım nerede? Urşup dronluklar sebäpli polisiýanyň jemgyýeti. Bilýärdim men şo kıydım şehitçegini. Ne çegede ayttım men size? Bir diýene az wagtdan bir de goşmaça. Bilýärdim ahir şeýle boljakdy. Sıpaydı koydan. Sen ağlayan mı? Sınar. Men düşünýän. Sana şu wagt agyr diýendir. Ýöne men seni söýýän. Söýgüýümde şu hödürmelendir. Sen maňa anan. Men senin bilen bagtly boljagyma inanýan Çınar. Men diňe seni söýýän. Diňe seni niýem ýaşaýan. Hany maňa seret. Sen men gözlemde ýalanyň ýokdugyny görýänsiň. Men diňe seni söýýän. Şu söýgülerim ýaşaryn men, Çınar. Haýyş edýän ağlamagyň betesene. Belki men ýalňyş bir iş edendir. Şeýle bolsa bagyşla. Ýöne dymma haýyş edýän. Sınar. Hanım bir zat diýsene. Gep, sen ne der? Ay, onna näme-de? Men bilmeli ahyry. Men kakama yüreğim ağrıyor. Oraya geçersen beni bağışlama. Goý aglama. Haýyş edýän. Sen ağlasaň yüregim paralanýar. Kakam bizi bağışlar. Inanaý maňa. Hany maňa seret. Ağlama. Haýyş edýän. Biz bagtly bolarys. Gideli wagt boldy. Hay bir yerden ne bileyim.
Benim son ne uluk giyce gözlerime netice bolmasa. Bir alacın tapmalı borsa. Yön olur oğlunun salgı veren yere şu olmalı. Onu näme diýsene? Ogo. Aňyraklaryny bir göreli. Bolýarmy? Bolýar. Oğlanlar biz hökman tapmasak bolmada. Dijenel batımdan amatar. Men pikrimçe olur uzağa gitmeliler. Onunla şeyden, şu yol bilen gidiverel, belki öňümizden çykaýar. Şeýle boldum. Bir tarapdan gelenler gaty boldy. Oğlanyň dawasyny çözmäge kömek etdik. Ýaşlarda. Hawa, şu käte oýlanmagy adetmen, gany gydmaly gedýärler dene bolmaly. Dogany. Azıcık ýoşat. Doğrudan. Ay yok, bu tarapdan gelen ýaly, howdir. Ya men ýalňyş ýanmy. Siz şu gapdalan elleýdi. Şu ýerde garaş. Al sana gerek bolsa. Asıl gözläp gören adamlarymyz därde bolsa näçek. Yeri, nazar nähili? Salamu aleykum. Wa aleykum assalam. Olam gelinligmi? Hawa. Tüwelem. Salamu aleykum. Wa aleykum assalam. Meni bağışla. Yürüm onunla gidelim. Hanım oğlum, basımrak. Yürü. Yerleştiniz mi? Uğralı. Özüňizi gynamaň, bossan gelnije. Gyýdyňyz ýat ýere gitmän rahry. Agamam ömür boýunça gaharlanyp ýör weli. Inni boljak iş boldy. Etjek alasyň näme? Ýöne goçmura dağan sen obaň asypdyr. Gitde gyýdyňdan özüň habar tutdymysy bolmaýar. Bu ýerde günäsi de däl agry. Gaçypdyr, bagtyny açypdyr. Obamyzdan töwella üçin gelen ýaşylygyň ferini almandyr. Ağamın beyt qaharlanıp görmese bolmaya. Qowsala alasak bolmaly. Bu barada dogry aýtsam men, gyýdym Çınar janym. Öýde gamyň oglany bilen durmuş suranyny begenmänem durmadymla. Ýöne kim ol oglan? Nähili maşgalan adamdy? Şu barada men hiç zat bilip bilemok. Ýöne bilesim gelýär. Dogry aýtsam bu barada ýa-da soragan bilip bordy. Men goçmuratdan çekinýär. Oň men bolşmaga gahar etmegi mümkin. Gyýdyňyz gowy ýere baryndyr, bossan gelnije. Aslyny oglanyr taýdy gowy bolýar. Çynarjan erwet oglana barmaz. Men oňanan ýan. Görýän bolup owaňda da gelýärdi göýdýär. Kana ulaw sakla. Hem boldy gelnije. Bilýärmi? Sen oňa oba barda. Ilki öňden çykan adamdan aman pelwanyň öýüne ýerde diýip sorup. Onu bulawada bilmeýän ýokdur. Sen şu ýerde bolla den-denjiň alyber. Meni ýepýadalap barjak. Ay görüň-de bossan gelnije. Sen onu alat etme. Öýe barda şu ýerde bolyber. Men bir ýumşaglany. Soň agamdan käýinji almasam bolýar. Hiç tadı gaýretme, bar ber. Bolýar, men gitdim. Özüňiz gelerdiňiz.
eştin men Çınar'ı söyyen. Men seni söyyen. Nadir, ben seni haş etken, ben edin mi? Yok, men seni söyyen. O eşittiler hem böyle. Orada sen beni takmarsın. Dur Çınar. Yok, dur Niye çok var ya? gel. Men oyunu diyen. Dur çok gel. Dur diyen men sana. Çınar, sen nerede? Aa, görsen nerede kedim? Handır hani? Dur diyen men sana. Çınar, dursana. Yok, dur çok gel. Nire var ya? Çınar, dur. Men barbar seni adır tutarım. Süydüm. Howu seni süydüm. Her bir ädemim sen mukaddes adyň bilen ädýädi. Sen şeýle bir anjyk şeýle bir ketjal. Çünki şoň üçin men seni süýýän. Süýýän diýsem-de sen ödüňi kiýnetme ýarym. Men seni süýýän. Ananam ok. Süýji selleri bilen sen meni aldyýan. Onda men ýene de gyýgyrarym. Men Çınar süýýän. Bayram. Yok, gözlerimin anamı. Bu sen mi? Salam bolsan. Sagaman oğlanı dolanyp geldimmi? Gözüň aýdym. Ýaňulugdan şöni gördüm-de salamlaşaýyny gaýdy berdim. Biziň görüşmänimizde göni 20 ýyl. 11 ay. 7 gün bolanlar. Obadan çykanda maza barsak. Fiksa adam üstüne başla var. Sen meni unutmadyň. Bağışla meni Bayram. Menem seni unutup bilmedim. İkimizin soňky aýralyk pursatymyz hiç men hakydamdan gidener. Haçanda men durmuşa çıkaranlarına ovama dolanmalygy ehd edipdim. Bolýarmyň näme? Bolsan. Özüň gaýnama. Babar. Aqbal oynudur. Maňlaýymyza ýazylandyr da. Hemişe men, sen, aýdanlan hakda. Ken pikirlenýän. Sen öňünde özümi gaty günäli saýýan. Bolsan, haýyş edýän. Muny sen islemedin meni. Ýöne näçe? Aqbal bizi gaty uzaratdy. Sağlıklı Bayram, ýanyndaky Bolsanmydyr? Owadur da. Ýanyndaky durun Bolsan. Owa doşmaz. Tu ölüme gözüň aýdyn. Bütün owan adamlar toýuňyza taýýarlyk görüpdir. Bolsanja, senim owaňa gezmäge geleýdimmi? Hawadyr da. Seni görenden tanadym men. Sürdäki öwüşlerden toýuňyza howat berjekdirin. Toýuňyz gutly bolsun. Çağalaňyza gowanyň. Men düşünmedimle. Sen näme? Habarsızmydyň? Men oğlum Nazar
Sen gıydın Çınarı alıp kaçıpdyr. Çınar. Ol nerede? Hani men gıydam? Olar şarlawykda. İkleden biz o yere barıp bilerdi. Howa. Men gıydamy hükman görmeli. Olar ören şadiyan, bagtly. Sen olary bir gördün. Olar edil goşa umryaly bir görmen durup bilen ok. Nazar oğlum, tir wagt tasarı urtda geçe kalkary ýarşyna gatnaşmagy bilen. Sınarjanam okujak diýe. O ýokadyp bagtly bolsunlar. Çağılanmaz bagtly. Bak balym oyununu deýseniz. Bizim Çınarymyzda keramet bar. Dogry aýdýar. Keramet bar. Juda